Marada polisiya adamlardan maska düdügünni doğru berca etmeyi talap edýär. Koronavirusdan azat Türkmenistanyň Mary vilayetinde polisiya maska rejimine bir gödäwçilik etmäge dowam edýär. Adamlardan maska düdügünni doğru berca etmek talap edilýär. Bu talap köplenç polisiýanyň maska bahanasy bilen adamlardan para sormagy bilen netijelenýär. Vilayetde ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleriniň ýanyna adamlaryň maskalaryny gödäwçilik edýän Yürüýte polisiýa işgärleri berkidildi. Bu aralykda Aşgabatyň mektep mugallimleri mejburi koronavirus barlygyndan geçmeli edildi. Bularyň jekme-jekligi barada Azatlyk radiosynyň habarçylary habar berýärler. Marly habarçynyň sözlerine görä, vilayet merkezine polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleriniň gapdylyny yürüýte berkidilen polisiýa maska talabynyň dogry berja edilmegine gödäwçilik edýär. Ýöne yerli ýaşaýjylar olaryň gödäwçilik işleriniň düzgünü ýalňyş berja edýän adamlardan para almak maksadyna gönükdirilýändigini aýdýarlar. Adamlaryň maskasy burundan aşakda bolsa polisiýa olary saklaýar diýip bir marly gurrun berdi. Soňra olardan 20 manat para vermegi soraýar diýip ol tezine goşdy. Şol bir wagtyň özünde habarçy soňky wagtlarda Marada köçelerde ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleriniň hem görelýändigini aýdýar. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesiniň sözlerine görä, olar dürli bahanalar bilen sürüjilerden para almak işlerini ýygjamlaşdyrýarlar. Para almak güýçlerini diýip bir sürüji anonim şertde gurrun berdi. Bayramaldan Mary şäherine barýan awtobusy Bayramalynyň ýol gödäwçiligini okudyny polisiýa saklady. Ýolagçylaryň beden gyzgynlygyny barladylar. Maskasyny dogry takmadyk adamlary gözlediler. Hemmeler maskalydy diýip bir ýolagçy atlandyrylmadyk şertine gurrun berdi. Awtobus sürüjisinden 20 manat para peşkeş alypdyrlar diýip ol sözüne goşdy. Ýolagçynyň sözlerine görä, sürüji bu ýagdaýy awtobusyň dik durilýan ýerine çommaly oturan käbir ýolagçylaryň sebäp bolanyny aýdýar. Geçen ýylyň ahyrlaryna Hytaýdan ujalan koronavirus keseliniň pandemiýa eglan edilmeginden 3 ay töwereg wagt soň İýulyň ortalaryna Türkmenistanda maska rejimi giridildi. Ýurdun Saglyk Ministrligi ýörüýte maglumat ýaýradyp ilaty tozandan gorunmak üçin maska giýmegi maslahat berdi. Şondan bäri polisiýa ilat arasyna maska düzgünine gödäwçilik edýär. Bu aralykda Türkmen hökümeti ýurtda hiç ýyly koronavirus hadisasynyň hasaba alynmanyny baradaky öňe sürmelerini tutan ýerli gaýtalaýar. Geçen Tomuz Türkmenistana sapar eden bütün dünýä saglyk guramasynyň bilermenler topary Türkmen hökümetiniň resmi hasabatlaryna salgylanyp ýurtda koronavirusyň ýokdugy bilen ulalaşdy. 1 dekabr çenli tutuş dünýäde resmi taýdan hasaba alynan COVID-19 hadisalarynyň sany 63,5 milyondan aşdy. 1,5 milyony gulaý adam bu kesel bilen aradan çykdy. Türkmenistan ýokunç kesele garşy ilki başda döwlet başly son derejesini üzerlik bilen görüşe girişdi. Häkimetleriň üzerlik emleri henide çeni dowam edýär. Mary vilayatynyň edaralaryna, okuw jaýlaryna, dukandara 2 sapar üzerlik tütetmeli diýilip talap edilipdi. Häzir üzerlik azlyk edýär diýip bir ýaşaýjy aýtdy. Ol şonuň üçin edaralarda we okuw jaýlaryna üzerlik tütetmek işleriniň bir sapara düşürilendigini aýtdy. Üzerligiň koronavirusa garşy täsirlidigi ýa-da däldigi barada ilmi subutnama ýok. Habarçy bilen gurrundaş bolan bir marly büdjet işgäri özi iş ýerlerini üzerlik üçin aýda her işgärden 15 manat ýönelýändigini we bu tejribäniň saklanyp galýanlygyny gurrun berdi. Bu aralykda Aşgabatly habarçy paýtagyň mektep mugallimlerinden mejburi koronavirus barlygyndan geçmegin talap edilýändigini habar berýär. Ol barlygyň bahasynyň 100 manatdygyny aýdýar. Habarçy bilen gurrundaş bolan mugallimler şeýle talabyň hepdelik görnüşine giridilmeginden howatyr edýär. Şeýle-de habarçy paýtagyň 44-nji mektebine ýaş okuwçylaryň arasyna folikulyar angina keseliniň ýüze çykýanlygyny habar berýär. 20 okuwçy we 2 mugallim ýokunç keselleri keselhanasyna kidildi. Olaryň käbirleri bir näçe gün soň goý berildi diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosy bu keseliň koronavirus ýokunçy bilen mümkin bolan ilteşigini anyklap bilmedi.